Täze ýyl bayramynyň öňü süreşine Lewap welaýatyna kärdeşler arkalaşyklar büdjet edaralarynyň işgärlerine bayramçylyk sowgatlaryny paýlaýar. İşgärler bu guruma töleýän maliýe gatançlaryny gözden geçirip iýerleýän sowgatlaryň öz gatançlaryny ödemeýändigini aýdýarlar. Her bir işgäriň zähmet hakyndan kärdeşler arkalaşygy üçin bir göterim pul tutulýar gurama bu tutumlaryň hasabyna büdjet işgärlerine sowgat iýerýär. Şeýle ýagdaýda işgärler öz zähmet haklarynyň hasabyna sowgat alan ýaly bolýar. Diýip Lewaply bir büdjet işgäri gurrun berýär. İşgärler durly görnüşli kökelerden, şol sanly gatlakly kökelerden ibaret bolan täze ýyl sowgatlaryny kabul edip alanlyklary barada bir resminama gol çekmeli. Sowgadyň çykdyjysy 100 manat diýilip bellenipdir. Ýöne 100 manatlyk diýilýän sowgadyň içinde şokolat ýok, diňe kökeler we wafli gatlakly kökeler bar. İşgärleriň aýlyklaryndan her aý bir göterim pul tutulýar. Bu tutum 1 ýylyň dowamynda 200 manada çenli barp ýetýär. Diýip Lewaply büdjet işgäri gurrun berýär. Kärdeşler arkalaşyklar Mara welaýatynyň edara kärhanalaryna hem işgärlere sowgat paýlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Maraly büdjet işgärleri edara kärhanalarda meselem 2 adama niýetdilen sowgatlyk süýjü kökeleriň 3 adama bölünip berilýändigini aýdýarlar. Ýürüýte sowgatlyk gaplar bilen gaplanan täze ýyl sowgatlarynyň içindäki şokolatlary aýryp olary arzan tüýjüler bilen çalışýarlar diýip Maraly büdjet işgäri aýdýar. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklary öz agzalarynyň zähmet, durmuş, ykdysady hukuklaryny we bähwetlerini goramak jogapkärçiligini öz üstüne alýar. Kärleri boýunça umumy bähwetleri bolan raýatlaryň meýletin birikmesi hükmüne kesgitlenýän kärdeşler arkalaşyklary ýurdun kärhanalaryna, edaralarda, guramalarda we okuw mekdeplerine raýatlaryň bähwetlerini goramak bilen borçlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary edara kärhanalarda işgärleriň hünärlerini berja etmek hukuklarynyň çäklendirilmegi, olaryň döwlet guramaçylygynaky köpçülikliğin çäreleri mejburi çekilmegi gal berdi. Büdjet işgärlerinden durly maksatlar üçin, şol sany edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin mejburi pul toplanylmagy ýaly ýagdaýlar barada ýyllar boýu habar berip gelýärler. Büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaşlykda mejburi pul ýygnalmagyndan özleriniň ýadanlyklaryny gaýta-gaýta aýdýarlar. Ýöne şeýle habarlaryň fonuna kärleri boýunça umumy bähwetleri bolan raýatlaryň meýletin birikmesi bolan kärdeşler arkalaşyklary ýurtda büdjet işgärleriniň mejbur edilýän iş şertlerini asla alada bildirmeýär. Kärdeşler arkalaşyklary edara kärhanalaryň işgärleriniň giriş we agzalyk gatançlary, meýletin gatançlar, bagyş etmeler, raýat hukuk gereşiklerinden gelen geçirmeler peýda almak maksady bolmadyk häsiýetli telekeçilik işleri we beýleki çeşmeler bilen maliýeleşdirilýär. Azatlyk radiosy büdjet işgärlerine berilýän sowgatlar barada Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň kommentariýa alyp bilmedi.